Habarlaryň şu sanynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanogly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň prezidiumynyň mejlisini geçirdi. Paýtagtymyzda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarynyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary syýasat idaralarynyň ýolbaşçylarynyň mejlisi geçirildi. Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky medeniyet ýylynyň dawraly açylyşy boldy. Oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanogly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň prezidiumynyň mejlisini geçirdi. Gahrman arkadağımız meclis açıp, yakynda Türkmenistan Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilenini aýdyp, onu hormat prezidentimiz tarapyndan degişli tawşyryklaryň berilendigini belledi. Şondan oguralyp, şeýle hem Türkmenistan Halk Maslahaty hakyny Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 15-nji 16-njy maddalarynyň düzgünlerine laýyklykda Türkmenistan Halk Maslahatynyň prezidiumynyň mejlisiniň geçirilendigini aýdyp, Gahrman arkadağımız bu mejlisiň gün tertibine Türkmenistan Halk Maslahatynyň mejlisinden gelip çykkan wezipleri ara alpatlaşmak bilen bagly meselelerin girdilendigini aýtdy. Mejlise Türkmenistan Halk Maslahatynyň prezidiumynyň agalarynyň, mejlisiň deputatlarynyň, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň, harby hukuk goraýjy idaralaryň, ministrlikleriň we puwdoklaryň düzümleriň, syýasy partiýaleriň we jemgyýetçilik birleşikleriniň, köpçülikliň habar beriş serişdeleriniň ýolbaşçylarynyň gatnaşýanlygy bellenildi. Gahrman arkadağımız mejlisiň dowamyna Türkmenistan Halk Maslahatynyň taryhy mejlisiniň netijeleri boýunça durmuşa geçirilýän işleriň we öňde durýan wezipeleriň aralanyp maslahatlaşyljakdygyny belledi. Türkmen halkynyň milli lideri çykyş etmek üçin ilki bilen Türkmenistan Halk Maslahatynyň diwanynyň iş dolandyrjysy Babaýew söz berdi. Babaýew hasawat bermek bilen häzirki döwürde halkymyzyň agly birligini, jebisligini berkitmek, döwlet ähmetli meseleleri jemgyýetçilik wekilleri bilen maslahatlaşyp çözmek boýunça Gahrman arkadağymyzyň öňe süren başlanýşlarynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Babaýew çykyşynyň dowamyna Türkmenistan Halk Maslahatynyň mejlisini keziklenen wezipeler ýerine ýetirmek maksat bilen Halk Maslahatynyň ýurdumyzyň mejlisi we beýleki döwlet idaralary jemgyýetçilik guramaları bilen bilelikde alp barýan işler barada hasawat berdi. Şeýle hem ýurdumyzyň ötüşiniň ähli gurularyny öz üçin alýan kanunlaryň kämilleşdirilýändigini we degişli hukuknamalar boýunça teklipleriň taýýarlanylýandygyny belläp, Babaýew bu işlere Türkmenistan Halk Maslahatynyň ýaşlylar geňişiniň agdalarynyň işen gatnaşýanlyklaryny aýtdy. We netijeli işlemek uguruny döwlet derejesinde zerur şertleriň dördürilýändigi üçin Gahrman arkadağymyza we hormat prezidentimize hoşanlyk bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağymyz hukuk medeniýetini kämilleşdirmek, milli demokratiýany ösdürmek boýunça anyp barýan işleriň netijeli dowam etdirilmeligini belläp, ýurdumyzda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine mühim ähmiýet berilmeligini öňe çekdi. Bu urda anyp barýan işler täze taryhy döwrüň ruhuny we talabyna laýyk derejede dowam etmeliler. Soňra Gahrman arkadağymyz ýurdumyzyň bilim, ilim, saglyk we sport toplumyny durmuşa geçirilýän işler hemde ýaşlary ýokary aň düşünjeli, sagdyny hemde hünärli edip ýetişdirmek uguruny anyp barýan işler we bu ugurda öňde durýan wezipeler barda hasawat bermek üçin ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Amane Peswa söz berdi. Vice-premier hasawat bermek bilen häzirki döwürde milli ykdysadyýetimiziň ähli puwdoklaryna bolşýaly, bilim, ilim, saglyk goraýyş we sport ulgamlarynyň işini dolanırış düzümini, kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek boýunça toplumly işleriň amala aşyrylýandygyny aýtdy. Gahrman arkadağymyzyň öňe süren asyrly başlanýşlarynyň hormat prezidentimiziň paratly ýolbaşçylygyny, üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde häzirki zaman ilimiň we tehnologiýalarynyň gazananlaryny ornaşdyrmak, dünýä döwletleri, ýeri halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk göstermek boýunça toplumly işleriň amala aşyrylýandygyny belläp, vice-premier ilimli bilimli, sagdy nesilleri terbiýelemek, okuw meýilnamalaryny we maksatnamalaryny kämilleşdirmek
gelişdirmek, bilim ojaklarynyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek ugrunda zerur tagallalaryň edilýändigini notady. Şeýle hem vice-premier Gurbanogly Berdimuhammedow adyna howunarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň terişdirleriniň hasabyny, näse çağalara, operasiýalaryň we bejergileriň geçirilendigini hemde bu işleriň netijeli dowam edýändigini aýtdy. Parahatçylygyň, sagdynlygyň we ruhaniýetliň ýurda hökmünde ikrar edilen Türkmenistanyny olimpiýa hereketini, ýokary netijeli spordy we bu urda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça döwlet derejesinde alad edilýändigini belläp, vice-premier bu urda öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin bilelikdäki tagallalaryň ediljekdigini ananyrdy we diýişli ulgamlaryň ösdürmek ugrunda döwlet derejesinde alad edilýändigi üçin gahrman arkadamyza hemde döwlet başçylygynda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağymyz ýurdumyzda bilim bermeň usuliýetini kämilleşdirmek, ilim ulgamyny ýetiderli ösdürmek we oňa häzirki zamanyň ösen tejribesini san ulgam ornaşdyrmak meselelerini aýry ähmiýet berilmeligini belledi. Ýaşlary ilimli bilimli hünärli edip ýetişdirmegiň, olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmagyna giň ýol açmagyň möhüm talap bolup durýanyny öňe çekip, alim arkadağymyz bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde işleňişdirmek boýunça bir näçe anyk tawşyryklar berdi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda ýaşlaryň saýlap bilen hünärine eýe bolmaklary we ähli ukyp başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugurunda ähli zerur mümkinçilikleriň dördülýändigini belläp, alim arkadağymyz bu ugurda bar bolan şertlerden ýetijeli peýdalanmak ugurunda ähli tagallalaryň edilmeligini öňe çekdi. Şunno ýaşlaryň durmuşyň istenlik ugurlaryndan baş alyp çykmaklary üçin olara berilýän bilim terbiýe döwrewap bolmalydyr. Her bir mugallim ösüp gelýän ýaş nesillere bilim terbiýe bermek işine ören jogapkärçilikli we hemme taraply esasa çemeleşmelidir. Munyň özi ýurdumyzyň geljegi hataplanylýan ýaşlaryň hemme taraply düşünjeli we kynçylykdan ýeňilmeýän bolup ýetişmeklerini aýraty ähmiýetlidir diýip Gahrman arkadağymyz belledi. Soňra Gahrman arkadağymyz ýurdumyzyň bazarlaryny halkymyzyň günnelik durmuşda sarp edilýän harytlary, aýraty nödürli görünüşli azyk önümler bilen üpçün etmek, şoldur wagtyň özünde narhlary durunlukly derejede saklamak boýunça odaly beren tawşyryklaryň ýerine ýetirilişi barada hasabat bermek üçin ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Attaýew söz berdi. Vice-premier hasabat bermek bilen ýurdumyzyň önüm öndürjilerini döwlet derejesinde berilýän gollawlaryň netijesinde içerki sarp edijileri özümizde öndürilýän önümler bilen üpçün etmek, sewdanyň medeniýetini ýokarlandyrmak, bu ugurda telekeçileriň işçiligini artdyrmak ugrunda zerur tagallalaryň edilýändigini aýtdy. Şeýle hem hususy önüm öndürjileriň ýurdumyzyň eksport ulgamynyň artmagyna munasyp goşun goşýanlygyny bellep, vice-premier bu işleri mundan meýlekde ösdürmek, daşary ýurtlara berilýän önümleriň mukdaryny artdyrmak ugrunda maksatnamaly işleriň ýetiderli dowam edýändigini notady. Vice-premier öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugrunda degişli düzümleriň utgaşykly işiniň anyp baryljakdygyny aýdyp, ýurdumyzda telekeçiligiň ösdürmegi, sowda ulgamynyň düzümleriniň işiniň kämilleşdirmegi ugrunda döwlet derejesinde alad edilýändigi üçin Gahrman arkadağymyz we döwlet başçylarymyza hoşallyk bildirdi. Gahrman arkadağymyz ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkidilmeginiň, dörli görünüşli önümleriň bolşulugynyň dördülmeginiň, eşerki sarp edijileriň günnelik durmuşda ulanylýan harytlar bilen üpçünedilmeginiň möhüm talapdygyna öňe çekdi. Şunu özümizde öndürilýän we sürlüp ýetişdirilýän önümleriň bolşulugynyň ýola goýulmagyna aýry ähmiýet berilmelidir. Şoldur wagtyň özünde sewdanyň medeniýeti ýokarlandyrylmalydyr. Telekeçiligiň ösdürilmegine giň ýol açylmalydyr. Şeýle hem Gahrman arkadağymyz häzirki döwürde dünýäde goş etine bolan eseň ýetiderli artýanlygyny bellep, ýurdumyzda goş etiniň önümçiligini artdyrmak ugrunda zerur işleriň amala aşyrylymalygyna öňe çekdi. Soňra Gahrman arkadağymyz ulug aratnyşyk ulgamlarynyň işini sürmek, bu ugurda ýurdumyzyň halkara başlanyşlaryny durmuşa geçirmek boýunça alnyp barylýan işler barada hasabat bermek üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew hasabat bermek bilen ýurdumyzyň soňky ýyllarda halkara ulug meselelerini gün tertibini netijeli amala aşyrmak boýunça möhüm orny ýylýan ýurda öwrülendigini aýtdy. Häzirki döwürde Gahrman arkadağymyzyň dünýä ähmiýetli başlanyşlaryny hormatly prezidentimiziň başçylygyna üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde ýurdumyzda ulug aşyr geçirlikleriniň işiniň kämilleşdirmegine möhüm üns berilýär. Şeýlelikde durly ugurlar boýunça halkara ulug geçirlikleri işleňişdirilýär. Halkara ulug aşyr geçirlikleriniň işini sürmekde Türkmen maşynyň halkara deňiz mendiline möhüm ornyň degişlidigini belläp, Çakyýew bu işleriň ýetiderli sürmeginiň halkara ugurlar boýunça ýük taşamalaryň we ýol gatnatmagyň mukdaryny artdyrmaga giň ýol açjakdygyny nykdady.
Şeýlelikde Günnogor Günmatar we Demirazyk Günorta ugurlary boýunça otgoşukly görnüşdäki ulug logistika düzüminiň köp taraply ulgamy dördülýär. Şeýlik hem hatawatyň dowamyna bilelikdäki ulug logistika merkezlerini döretmek, häzirki zaman ulug düzümleriň netijeli we dolu kuwatyny ulanmak ugurny toplumy işleriň amala aşyrylýanyny barada giňişleýin maglumatlar berildi. Gahrman arkadaşymyz ýurdumyzyň ulug we kommunikasiýalar toplumynyň ähli düzümleriniň öňüne anyk güýdipileriň kesetlenendigini, olaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi we halkara hyzmatdaşlygynyň gösterilmegi häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanlygyny bellädi. Şunu ulug saşyr geçirgileriniň mümkinçiliklerini dolu güýjüne peýdalanmak bilen bir hatarda aragatnaşyk ulgamynyň işini döwri wagt derejede kämilleşdirmek meselelerini möhüm ähmiýet berilmelidir. Bu arada aýtmak bilen gahrman arkadaşymyz ýurdumyzda sanly ulgamy sürmek, şunu internet ulgamynyň işini döwrap derejede kämilleşdirmek meselelerini ähmiýetligini aýdyp, bu ugurda durmuşa geçirilýän işleri üstünlikli dowam etdirmek tapşyrdy. Soňra gahrman arkadaşymyz çağırış boýunça harbullygy geçýän harbulykçylary gullukdan boşatmak we raýatlary harbullygy nowatda çağırışı hemde ýaşlary watançylyk ruhuny terbilemek boýunça alınıp barýan işler barada hatawat bermek üçin Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Gorunlyk ministri Günnogdiýew söz berdi. Günnogdiýew hatawat bermek bilen Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraglyk güýçlerining belend serkerde başlygynyň çağırış boýunça harbullygy geçýän harbulykçylary harbullykdan boşatmak we raýatlaryň harbullygy nowatda çağıryş hakyna gol çeken permanent laýyklykda häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaraglyk güýçlerini we beýleki goşunlaryny degişli işleriň guramaçylyklanyp barylýanlygyny bellädi. Günnogdiýew ozal berilen tapşyrga laýyklykda ýaşlaryň söwüşçüň taýýarlygy bilen bir hatarda olaryň hünär eýler bolmaklary ugurny ýürüýti işleriň anyp barylýanlygyny bellädi. Şeýle hem ýaş eskerleriň arasyna merdana pederlerimiziň edermenlik, watan söýüjülük we batyrlyk ýaly häsiýetleriniň mysalyna wagty nesihat işleri ýygydarly geçirilýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Gorunlyk ministri çykyşynyň dowamyna ýaşlaryň döwri wagt derejede gulluk etmekleri, amatly diň jalşy we ýaş serkerdeleriň ýaşaýyş durmuş derejesiniň goglanyrmagy ugurny döwlet derejesinde alady edilýän üçin ähli harb gullukçylaryň adyndan tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Gahrman arkadaşymyz çağırış boýunça harbulugy geçýän eskerleri gullukdan boşatmak we ýaş raýatlary harbuluga çağırmak çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmeligine ünsü çekip, bu işleriň toplumly niýeteti eýe bolmalygyny we oňa ören jogapkärçilikler çemeleşilmeligini bellädi. Şeýle hem türkmen halkynyň milli lideri, ýaşlaryň mehriban halkymyza we edil watanymyza ak ýürekden wepaly gulluk etmekleri, olaryň häzirki zaman harb borçlaryny üstünlikli ýerine ýetirmekleri ugurny ähli zerur tagallalary etmegi tapşyrdy. Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadaşymyz mejlise gatnaşyjylary ýüzlenip söz sözledi. Türkmen halkynyň milli lideri mejlisi Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisine garaşdy döwletimiziň ötüşine gazanylan üstünlikleriň, ýetilen sepetleriň, ýerine ýetirilen işleriň jeminiň jemlenenini bellädi. Şeýle hem döwrüň taraplaryndan täze ykdysady şertlerden uguralyp, täze taryhy döwürde öňümizde durýan möhüm wezipler aýranmatlaşyldy. Milli demokratik ýörükleriň türkmen halkynyň asly däpdi sorularynyň birdigini, onuň gözbaşyny müňýülliklerden alyp gaýdanyny belläp, gahrman arkadaşymyz wajyp meselleri aýralyp maslahatlaşmak däwriniň gadymy döwürlerden bäri gelýänligini ünsü çekdi. Bu ýörükler halkyň ýurdun möhüm meselelerini, midemet durmuş ýörüklerini, desurlaryny, ajaýyp däplerini jemgyýetiň hereketlendiriji güýjüni ösüşiň ödenine öwrüli. Milli özbolşuluk geçirilýän maslahatlarda öz beýan tapdyr. Maslahatly biçilen don gyýtgy bolmaz diýilşi ýaly, bu ýörülgi müňlerçe ýyl bäri türkmenleriň durmuşyny dowam edip gelýän demokratik ýörülgileriň biridir diýip gahrman arkadaşymyz bellädi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisiniň gün tertibine gözüňe tutulan meselelere seredilendigini aýdyp, mejlisiň öz işini tamamlaýanlygyny eglan etdi. Gahrman arkadaşymyz her bir adamyň öňünde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirmegini munasyp goşun goşjokdygyny anam bildirip, hemmelere alyp barýan işlerini üstünlik arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow garaşsyz kemişelik bir tarap Türkmenistanyň bank ulgamynyň işgärlerini we ähli halkyny gutluk hatyny berdi. Onu hususana şeýle diýilýär. Sizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüniň, ykdysady ötüşleriniň we üstünlikleriniň nyşany bolan Türkmenistanyň milli pul birliginiň, manadymyzyň dolanşa girdilmeginiň 30 ýyllyk bilen tüýsürekden otlaýan.
Size berk jan saglyk, maşgala we dançylygyny, ata-uda we bagtyar durmuş, bir karar döwletimizi mundan meýlek döstürmek ugruny alyp barýan işleriňizi ulus sönükleri ardy ödýän. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarinyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary syýasat idaralarynyň ýolbaşçylarynyň mejlisi geçirildi. Dowuşlukda çykyş eden Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary bu forumyň sebäpdäki möhüm meselelerini çözmekde özara gatnaşyklary giňeltmäge hem-de berkitmäge gönükdirlendigini aýtdy. Dowuşugyň dowamyna ministrler hyzmatdaşlygyň anyk meselleri hem-de wedipeleri barada pikir alşdylar. Merkezi Aziýa döwletleriniň hersiniň bu ugurlarda ädýän ädemlerini beýan etdiler. Şeýle hem sebäti howpsuzlyk we durnukluk bilen öpçün etmek uguruny tagallalar birleşdirmäge gönükdirilen bir näçe möhüm pikirleri hem-de teklipleri öňe sürdiler. Howanyň üýtgemek we ekologiýa meselelerini aralpazat aşmagyň çägine dowuşy gatnaşyjylar bu ugurda özara hyzmatdaşlyk üçin bilelikdäki çäreleri amala aşyrmagyň zerurdygy barada umum pikir beýan etdiler. Türkmen tarapy ekologiýa howpsuzlygynyň döwletimiziň halkara hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan ugur bolup durýanyny, ilkinji nowatda daşky urşaw we suw çeşmeleri tygyşytly dolandyrmak boýunça tassamalaýyn çärelere değişiklik aýdyldy. Şunun bilen baglykda Türkmen tarapynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň betewi daşky urşaw maksatnamasynyň tassamasyny işläp düzmek baradaky teklibiniň iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň möhümdigi bellenilip, mejlise gatnaşyjylar bu başlangyjy gollawa çagyryldy. Şeýle hem dowuşyga gatnaşyjylar Türkmenistanyň ýürütüleşdirilen guruluşy bolup durýan Seýbitin Howa Tehnologiýalary Merkezi döwretmek pikirini gollamagy çagyrly. Şunun bilen baglykda howanyň üýtgemek bilen bagly tehnologiýalar boýunça Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň forumyny geçirmek teklip edildi. Gün tertibindäki ýene bir möhüm mesele ösüşiň esasy uguruny durunlukly ulagda hyzmatdaşlyk güýçlendirmek bolup durýan. Dowuşyga gatnaşyjylar bu gurda jefleşdirilen hereketler üçin geň mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Dowuşyga gatnaşyjylar sebätde durnukluk hem-de howpsuz ösüşi üpsün etmek meseleleri boýunça işçiň we netijeli beşikler dowam etdirmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine maslahatlar geçirilip, olarda hormaty prezidentimiziň öňde goýun wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary barda gurrun edildi. Belenşýaly hormaty prezidentimiz sany ulgam arkaly ýakyny geçiren iş maslahatyny häzirki döwürde anyp barylýan mögsümli işleriň depkininiň gowşadylmaly däldigini belledi. Maslahatlarda öňde goýan wezipeleriň bir jaý edilmegini gadanmak üçin ähli çärelerin görüljekdigi bellenildi. Suw serişdirleriniň netijeli peýdalanmak, ýer eýlerini mineral dökünler bilen bökdönüşli üpsün etmek üçin ähli çäreler görmek barada giňişliň gurrun edildi. Şeýle hem maslahatlarda bag mekdabarlaryny ýokary derejede guramaçylyk geçirmek wedipeleri hem anyk kesitlenildi. Maslahatlarda ýurdumyzda anyp barylýan gurulşy işleri barada gurrun edildi. Maslahatlara gatnaşyjylar döredilýän şertler üçin gahrman arkadamyzda hem-de hormaty prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. 30 oktýabrda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşgünini geçirilen Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistany medeniýet ýylynyň açylyş dabarasyny Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň işleri wagtly ýanlanan wekili Gutluk söz bilen çykyş etdi. Ilçiniň belleşi ýaly iki ýurduň başdanlary ýygydarly ýagdaýda strategik ähmiýetli gatnaşyklary puturanyrlar. Hyzmatdaşlygyň ugurlaryny kesitleýärler hem-de dörli ulgamlarda türkmen Hytaý hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna kuwwatly itergi berýärler. Hytaýyň Şensi welaýatynyň Medeniýet we Syýasatçylyk departamentiniň başlygynyň orunbasarynyň gutlugy çykyşyny, parahatçylygyň we dostlugyň putulandyrmagyny, iki halkyň medeniýetiniň we özara düşünişmeginiň baýlaşmagyny, ansam perur gatnaşyklaryň giňeldilmegini, bu döredüjilik çäresiniň ähmiýetini noktaldy. Dabara gatnaşyjylar döredüjilik forumyny guramak mümkinçiligi üçin iki dostlukly ýurduň başdanlaryna hoşallyk bildirdiler. Konsert maksatnamasyna tanyslar, aýdymlar, sin operasy we ýepek ýolunyň etnik aýyrtynlyklaryny beýan edýän salar düzdi. Çykyşlarda Hytaýly soňda saatlary gazakly çykyşlar bilen Türkmenistanlarda ýakymly täsirler galdyrdy. Döredüjilik forumy Türkmenistanyň jemgyýetçiligini uly gazaklanma döredip, halklarymyzyň taryhy we ruhy gatnaşyklarynyň berkdigini görkezdi. Mukamlar köşgüniň eýwanyna ýaýanyňlarlan foto sergi bu şäheriniň aýratyn dabarallygyny ýüze çykardy. Sergi Hytaýly fotograflaryň öz ýurtlarynyň ajaýyp tabiatyna bagşlanan işlerinden ibaretdir.
Yurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň daşary ýurtlaryň ordaş institutlary bilen gatnaşyklary ösdürmäge ul ähmiýet berilýär. Şunuň bilen baglykda işçiň HTTBS'niň duguşykda Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasy bilen Italiýa Respublikasynyň şekillendirişi turmuty akademiýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk ösdürmek babatyna pikir alşylyk hemde geljekki netijeli hyzmatdaşlygyň hukuk binýadyny döretmek maksady bilen ähtnama gol çekildi. Hyzmatdaşlygyň ösdürmegi Gahrman Arkadamyň we hormatly prezidentimiň halklary ýakynlaşdyrýan medeniyeti götürmekde ösdürmekdäki alyp barýan parasatly döwlet siýasatynyň dostlugyny gatnaşyklaryny powturlandyrýanynyň subutnamasy. Türkmenistanyň hemde Iran Islam Respublikasynyň syýasatçylyk we amaly haşam turmuty ferýetiniň dawralaşylmagy, iki ýurduň turmuty saatlarynyň konsertiniň geçirilmegi, Türkmen hem Iran halklarynyň dostlugyny nişandyr. Davrada çykyş edenler dostlukly halklarynyň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge, powturlandyrmaga giň ýol açan Gahrman Arkadamyň Türkmenistanyň hemde Iran Islam Respublikasynyň döwlet başdanlaryny alkyşlaryny aýdyp, döwlet ähmiýetli işlerine üstünlikleri arzu etdiler. Bütün dünýä syýasatçylyk güni münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň sergi jaýyna ýaýlandyrylan Türkmenistanyň we Iran Islam Respublikasynyň bilelikdäki sergisini syýasatçylyk we amal haşamy işlerini ularyn berliýär. Magtum Nadirnaky Millet Sahly Drama Teatryna Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýanyň medeniýetine we aýdym saatlygyna bagşlanan konserti boldy. Onno Türkmenistanyň medeniýet we soňgy saatlary çykyş etdiler. Konsert maksatnamasynyň dowamyna ýerine ýetirilen çykyşlar çäräniň dawrasyny artdyrdy. Ýokary ruhanyň ýagdaýyna ýanglanan joşguly çykyşlar döwürleriň hemde nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, döredüjilik ilhamyny alamatlandyrdy. Bu bolsa dawra gatnaşyjylaryň kalybyny ajaýyp zamanamyzda parahatçylykda hem dawadançylykda ýaşap, döredüjilik işlemek bagty üçin Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz bolan hoşallyk duýgusyndan doldurdy. Magtum Nadirnaky Millet Sahly Drama Teatryna Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýa Respublikasynyň medeniýetine we aýdym saatlygyna bagşlandyran konserti boldy. Onda Türkmenistanyň medeniýet we soňgy saatlary çykyş etdiler. Häzirki wagtda Türkmenistan dünýäniň döwletleri bilen dostlukly medeniýet gatnaşyklary powturlandyrýar. Ansan kalybyna ilham berýän sunugat parahatçylygy, bagtyarlygy, milli aýrytynyklar wasp edenini belent derejäge götürilip, dostlugyny dünýä ýaýlýar. Hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna häzirki döwürde Merkezi Aziýanyň döwletleri we Koreýa Respublikasy bilen dostlugyny hemde özara medeniýet gatnaşyklary döwürwap derejede has ösdürilýär. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýanyň medeniýetine hemde aýdym saatlygyna bagşlandyran Türkmenistanyň medeniýet we soňgy saatlarynyň şu konsertim muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Konsertda ýanglanan hoşawaz aýdymlar betaraplyk ýol bilen barýan garaşly Türkmenistanyň dünýä halklary bilen dostlugyny gatnaşyklaryny mundan meýlekde powturlandyrmagyň, ösdürmegiň tarapdardygyny ýene-de biredek äşkär görkezdi. Ýurdumyzyň durmuşyny mühim ähmiýetli wakalaryň aýdym sazy çykyşlar bilen utgaşdyrmagy, ata watanymyzda giň ýerimli medeniýet şäherleriň ähmiýetini hasy bilende götürýän. Şoldur wagtda da konsertiň dowamyna çykyşlar halkymyzyň jebisliginiň hemde döredüjilik we ähmiýetiniň we ilhamynyň hakyky bayramyna uruly. Bu ajaýyp aýdym saz dawarasy arkadagy Gahrman serdarymyzyň ýylydarly durmuşa geçirýän, dünýä bileşiginiň ikrarnamasyna hemde gollawyny eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlygy syýasatynyň ansaperwer ugrunyň ähmiýetini beýan edýän. Dünýäniň durly ýurtlary, şol sanyna Merkezi Aziýanyň döwletleri we Koreýa Respublikasy bilen medeniýet ulgamynaky hyzmatdaşlyk, dostluk we ananşma gatnaşyklarynyň ösdürmegine,
Türkmen halkynyň we dost sogunlyk halklaryň baý taryhy medeni mirasyny, öz boluşly däpdi surlaryny wagt etmäge ýardam edýän. Konsert maksatnamasynyň dowamyna ýerine ýetirilen çykyşlar çäräniň dawratyny artdyryp, agdybirlik duýularyny artdyrdy. Ýokary ruhanylyk ýagdaýynda ýanglanan joşgulyny çykyşlary, döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, dördüjülik ilhamyny alamatlandyrdy. Bu bolsa dawra gatnaşyjylaryň kalbyny ajaýyp zamanamyzda parahatçylykda we awadançylykda ýaşap, dördüjülikli işlemek bagty üçin gahrman arkadamyda we arkadagyly gahrman serdarymyda çuňur hoşallyk duýgusyny doldurdy. Assalamu alaikum izleyiciler, mehman vatandaşlar. Türkmenistan televizyonu, Türkmenistan Maliye ve İqtisadiyet Ministerliğinin yurdumuzun bankları bilen birlikde tayarlamağına yayılıma verilen milli maksatnama berkbini adatlı gepleşimizin yurdumuzun milli pul birliği olan milli manadımızın dolanışığı yılmanın 30 yıllık senesine başlanan yürüyüşü sahne başlaya. Devletimizin milli pul birliği olan milli manadımızın dolanışığı girdilen senesi yurdumuzun tarihine en mühim ehemmiyetli wakaların bir hükmünü altın harflerle yazılıp yurdumuzun siyasi cemiyetçilik durmuşunun mühim ornu eýlen en mühim wakaların biri bolan milli manadymyzyň dolanşyga girdilmegi, yurdumyzyň iqtisady siýasatyny
Äger tulu özgörüşlerin biri boldy. Bilşimiz ýaly milli manadyn dolanşyga girilen günlerinden bäri ýurdumyzyň ykdysady syýasatyna iňen tulu özgörtmeler üstünlikli durmuşa geçirildi. 2009-njy ýylda milli manadymyzyň jenimizasyonyň geçirilmegi galy berse şu ýyllaryň içinde ýurdumyzyň banklaryna döwlet we paýdarlar täzeçilik banklaryna dünýäniň öňde barjy tejribelerini gornaşdyrmagy ýurdumyzda ýygydarly pul kar syýasatyny kämilleşdirmegi iňen möhüm ähmiýetli wakalaryň biri boldy. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýygydarly pul kar syýasatyny kämilleşdirmekde ykdysady syýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine oýlaşy toplumyň şäherler üstünlikli alyp barlýar. Bilşimde ýaly häzirki wagtda ýurdum